Assalamu alaykum Türkmen portalynyň mehriban tomuşçylary. Şu ýylyň 13-nji aprelinde Ýaponiýa döwletinde Expo 2025 Osaka, Kansai, Ýaponiýa bütün dünýä sergisi batıl galdy. Bu serge 150-den gowrak döwlet gatnaşýar. Olaryň her biri tehnologiýalarda hem innovasiýalarda ýeten derejelerini sergide görkezýärler. Eýsem Expo diýmek näme anlady? Bu halkara sergi öz göz başyny haýsy ýyllardan alyp gaýdýar. Gepleşigimiz bu sany şu sowallara jogap berer. Onda näme başlar? Exposition diýen ingliz sözünden gelip çykýar. Ol senagatlaşmanyň nyşany hem tehnik we tehnologik üstünlikleri görkezmek üçin açyk platforma bolup durýar. Expo'da dünýäde dörli döwletleri ilmde, tehnikada, tehnologiýalarda, medeniýetde sungatda öz täze oýlap tapyşlaryny, ýeten tepkitlerini beýleki ýurtlar bilen paýlaşýar. Beýle halkara derejesindäki çäherleriň geçirilişi ýygylygy serginiň uğruna ýa görünüşine bagly bolýar. Sergileriň esasan iki görünüşi bar. Olar bütün dünýä sergileri hem ýöretilişdirilen ýa ikrar edilen sergiler. Bütün dünýä sergileri gowrum boýunça iň uly çäherler taplanýar. Olar her 5 ýyldan bir gelip geçirilýär. Netijede ýurtlar iň ýatda galyjy pavilyon ady uğruna bäsleşýärler. Bu sergiler 6 aýada çekip bilýär. Ýöretilişdirilen sergileriň gowrumy we umum bahaty has kiçik hem dowamlylygy has diýse, ýani 3 hepdeden 3 aýa çenli. Bu sergide diňe gurnaýjylaryň öňünde kurulan pavilyonlar kärenlisini almaýar. Şonuň üçin onuň spejlary hem az bolýar. Bu sergiler bütün dünýä sergileriniň aralygynda geçirilýär. Eger siz Expo 20-nji asyrda dörendir diýen bolsaňyz ýalňyş. Bu sergi öz göz başyny 19-njy asyrdan alyp gaýdýar. Expo'nyň taryhyny godaýlasan, onu ugurlaryna göre 3 döwre bölmek mümkin. Ol döwrlerin senagatlaşma döwri, medeni alışyş döwri hem milli branding döwri. Senagatlaşma döwrüne 1851-nji ýyl bilen 1938-nji ýyllar aralygy gelýär. Şol döwrlerde sergiler sowda satyga bagşlandyr. Olarda esasan tehnologik açyşlar, ünlüdüşlikler şol döwre degişler görkezildi. Medeni alışyş döwri 1939-njy ýyl we 87-nji ýyl aralygyna degişli. 39-njy ýylda New Yorkda geçirilen bütün dünýä sergisinde başlap, sergileriň başy gönüp durulan ugry mumalyka gitdi. Olarda jemgyýetiň ýaty geljegi esas orny eýlepdir. Tehnologik oýlap tapyşlar bolsa ýa-ni ikinji orna geçýär. 39-njy ýylyň sergisiniň temasy erkek güni dünýäsini gurmak ýyly wagtlandyr. 1964-nji ýylyň sergisiniň temasy bolsa özleri düşünmek, arkaly parahatçylyk boldy. Bilemeýär. Milli branding döwri hakynda da aýdyp geçelim. 1988-nji ýyldan başlap ýurtlaryň sergileri öz pavilyonlarynyň üstü bilen milli awraýyny açyp görkezdiler. Onu hasan belende götürmek üçin ulan başladylar. Indi adamzatyň ilkinji geçirilen bütün dünýä sergisine godaýlady. Hemme zat Fransada başlady. Bu sergide, yani bu yurtta milli sergiler ilgiderli geçirilýän eken. Bu sergilere alymyň hem tehnikanyň soň gadanlary görkezilýän eken. Gadymy Ýewropa fransuzlaryň bu täzeligini alyp götüripdir. Ilkinji bütün dünýä sergisi 1851-nji ýylda Londonda geçirildi. Şol döwürde Angliýanyň senagat şeýler ösüpdir bolýan. Britanlar öz ýeten derejemede näme üçin biz görkezmeliler diýip elbetde pikirlen başlatdylar. Ahyrynda da şol maksat bilen Hyde Parkda Victoria şadenanyň ýany ýoly Şahzada Albertyň başda durmagyna sergi gurulýar. Sergem elbetde şygar şeýle bolupdyr. Goý hemme halklar bu beýik iş bilen meşgullanýarlar. Adamlaty kämilleşdirdiler. Sergiýini geçirmek üçin ýürüýti bina Hurstal köş gurulypdyr. Demirden hem aýnadan gurulan bu desga ansatlyk bilen sökülip dözülýän hem hepesli wagtlap sergi geçirilýän ýeriň iň gowy nüskasy saplandyr. Sergi 1-nji maýda açylypdyr. Bu üýtgeşik dawra münasibetli Londony dünýäniň dürli ýurtlaryndan 25 000 gowrak mehman gelipdir. Sergide takminan 13 000 eksponat görkezilipdir. Ýagny olaryň ýary bir tallary değişli bolsa tallaryny daşary ýurtla oýlap tapyjylar hem beýlik ýurdun dizaýnerleri bolupdyr. Köşkün içinde tomaşaçylara ajaýyp oýlap tapyşlar görkezilipdir. Ol ýerde vulkanizirlenen rezinler, vena oturuşlary, zinger diken maşyny hem fax enjamynyň ilkinji nüfusy bar eken. Şol sergide bütün dünýäniň adamlary ilkinji gedek täze bir tagamda aktypdyr. Nämedir öýdýär? Goýuldylan süt, ýalnys guşýonka. Süt palliýatda bir ýürüýte gaplary goýulanda da Amerikaly telekeçi Gail Borden getiripdir. Sergi ýarym ýyllap geçirilipdir. Oňa jem 6 million töwerge adam gatnaşýar. Yarım ýyl oýunjakda. Täze çäreň gadanan maliýe üstünligi şeýle bir ýyl bolup bolýan adamlar täze sergi gurmak dörri uğruna çykypdyrlar. Olam 1855-nji ýylda Parisde geçirilipdir. Bu sergi näkil täzeçilikler taryha girdi. Onda ilkinji gedek serge gatnaşýan her ýurt özü üçin aýratyn pavilyon gurmak ýa-ni däýerini çykardy. Bu ýerde ilkinji gedek şekillendirişden onuň ajaýyp golar görkezip başlandy. Bu ýörülgän soň elbetde däwürlük gitdi. Meselen 1937-nji ýylda geçirilen sergide Ispaniýanyň esasy eksponaty Picasso'nyň çeken suraty bolupdy. Şondan bäri bütün dünýä sergileri sunugatyň medeniýetiň ýeten sepetlerini görkezmek, paýlaşmak bilen baglanşykly. Sergiler şäherleriň binagarçylyk guruluşyna mesletdirler. Sergi geçirilen şäherler bir-birine ýetgeşik binalar we adamlar haýran galdyrýan
eksponatlar bilen bedelikler. Mesela Parij'daki Eiffel diňi 1889-njy ýyllaky geçiriljek Expo sergisiniň giriligi hökmünde wagtlaryň eskady wasatynydyr başda. Kurulşynam görsellerdi. Soň elbetde Gustave Eiffel öz destasyny 300 metrlik diň diýip atlandyryp başlady. Bu diň telegraf üçin radio gatnaşyp etmekde şeýle bir pedal bolup durýar. Onu ýykmagy elbetde goýup bolsun etdirler. Sen başda ýykçygan bolýarlar. Şeýdip bizim günümizde de Parij'in meşhur radio Eiffel'i gelýär. 1958-nji ýylda Belgiýede geçirilen sergi üçin atomium destası, demirin molekulasyndan 20 milliard desta uluzluğa nuskus görkezdi. Bundan başga da sergi üçin gurulan üç binalar hökmünde materiallar habitaty, Paniyadaky Sargassony, Günürdi Koreýadaky Yosi binasyny taýip etdiler. Şolar ýerde sergi üçin Onlar sergi üçin şunu bilen gurnalyp işleyen adamlar. Kä? Olara mysal hökmünde edebiýatda awtorlyk hukugyny dörden ilkinji edebi kongresi, Senat oýlap tapşylar üçin patentler ýerden Senat kongresini görkezdiler. 1928-nji ýylyň 20-nji noýabrynda Parijde halkara sergiler hakda konvensiýa kabul edildi. Bu resmi nama laýyklyda 1930-njy ýyldan başlap bütün dünýä sergileri halkara sergiler bürosynyň gözlemçilerine geçirilmelidir. Kontrol edilmelidir. Expo sergilerinde bütün dünýäniň şu güne çenli ulanýan oýlap tapşylar kemen tehnologiýalary görkezdiler. Expo adam elbetde şunu. Olar mysal hökmünde kosmos gemillerini, telewizionyany, kompýuteri, atom elektrostansiýalaryny, eskalatory getirmek bolar. Şolaryň hemmesi ýakynda ýer tapan. Siz telekeşi önümü öldürüyor. Siz telekeşi önümü öldürüyorsunuz ya da hizmet veriyorsunuz. İşte üstünlük kazanmak için size neme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brandinizin tanınmağına kömek eder. Mahabatlar dürlü bolýar. Onun içinde en neticeli bolsa sosyal torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetin üstü bilen sizin mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle neticeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur ýepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmeti isleýän ýepleşiňizde goýular. Türkmen portal, neticeli mahabat platformasy. 1872-nji ýylda Parijde geçirilen terga gelenlere Alexander Bell'in telefon aparaty, Joe Trump'ın uçory, Yablachkowyň şemi, şeýle de elbetde Amerikanyň dünýä berli adatlyk heýkeliniň kelleti hemem ot saklapdyryň eli görkezdi. Onuň bedeniniň galyn ýerleri şol wagtda ýasalyp ýetişmän eken. Expo gatnaşýan ýurtlar ýyl-ýyldan köpäýip serga gatnaşy ýurtlary adamlar hemem edilen çykdyjy boýunça rekord goýan 2010-njy ýylda Şanhaýda geçirilen bütün dünýä sergisi bolup durýar. Oňa jemi 250 ýurdun wekilleri gatnaşypdyr. Serga baran adamlar sany 73 millionddan gowrak boldy. Şu wagtda çenli Expo dünýäniň dürli ýurtlaryna geçirilipdir. Bu sergiýini iň köp geçiren ýurtlar bilen tanış bolar. Bellep geçýär. Amerikanyň Birleşik Ştatlary hem Fransa ikisi bilelikde 7 gedek geçirýär, aýratylykda umuman. Belgiýa 6 gedek, Ispaniýa bolsa 3 gedek Expony gurnapdyr. Expo sergileri döwletleri parahatçylyga çagyrýan, dörejiligi ruhlandyrýan, adamlaryň geljek ötüşlerini ugrukdurýan uly çäre öwrüdür. Yaponiýada geçirilen Expo hakkında näme aýdyp biler? 2025-nji ýylyň 13-nji aprel, 13-nji oktyabr aralygynda bütün dünýä ýüzi Osaka şäheriniň Yumashima adatynyň kenarlaryna 10 ýyllygyň iň garaşylan halkara ýygnaşyklarynyň biri bolan Expo 2025 Osaka, Kansai, Yaponiýa. Bütün dünýä sergisi üçin bir ýere ýygnaşdy. Ýaşaýşymyz üçin geljegiň jemgyýetini döredýär diýilen birleşdirici tema bilen bu Expo diňe bir sergi bolmak bilen çäklenmän. Eýsem, geljegiň jemgyýetini birlikde döretmek üçin ählimun platforma hökmüne çykyş edýär. Expo 2025-iň diýip maksady ýöneköy. Ýöne şuňur bir soraga jogap bermek bolupdyr. Bu durmuş näme? Herkim bilir. Bu sorak üçin tema arkaly çylpyrýar. Durmuşy goramak, betbatçylyklara durnuklyk we durnukly eka ulgamlar bilen saglygy, hopsuzlyk hem daş gurşuwy goramak goýlar ilerletmek. İkinjisi, durmuşy güýçlendirmek. Tehnologiýanyň, bilimiň we innovasiýanyň adam mümkinçiliklerini giňeltmekde, olara täze aýrytylyklar bermekde we ähli adamlar üçin mertebäni üçin etmekde nähili orna eýe döndü.
Elbette üçüncüyümüz olsa durmuşu bağlanıştırmak. Näkiri? Dürlülüğü ve hizmetdaşlığı, qammatly asaplanan cemiyetleri döretmekde cemiyeti, medeniyeti, bilelikli döretçülüğü ve maglumat esaslı cemiyetçilik ösüşünü şöhratlandırmak. Bu temalar binagärlik, hekayetçilik, heykeltaraşlyk, alym we sanat arkaly durmuşa geçirilir. Expo 2025 durnukly cemiyeti döretmäge, innovasiýa we durmuş derejesini ýokarlandyrmaga göňdürilýär. Onuň esasy ugrulary şular: geljegiň tehnologiýalary, robototehnika, emeli aň we bioinženeriýa, ekologiýa we durnukly ösüş, daşky gorşaw gorumagyň çözgütleri, lukmançylyk we saglyk, bejergiyiniň we insan ömrüniň uzuldurmagynyň häzirki zaman usullary, geljegiň şäherleri, şäher we infrastruktura innovasiýalary. Türkmenistan watanymyz bütün dünya sergisinin resmi açılış davarasından sonra Expo 2025'te milli gününü bellep geçen ilkinci yurt mehribanlar gutlap bilir. Türkmenistan'ın milli günü 2025-nji ýylyň 14-nji aprelinde saat 11:00-dan 12:00 çelli aralykda Expo'nun Ray Garden milli gün zalyna geçirildi. Şol gün Türkmenistanyň ýokary derejeli wekilleriniň, Ýaponiýanyň we beýleki ýurtlaryň hormatly mehmanlarynyň gatnaşmagyna medeni we işewerlik çäreleri görüldi. Expo 2025'de Türkmenistanyň milli günü biziň hemmämizde uly täsir galar, ýatdan çykmajak şanly waka boldy. Gelin şu ýerdäki, ýani şu sergidäki Türkmenistanyň paviljony bilen tanışmaly. Pavilyon, Türkmen halkynyň parahatçylygyň mizimiz köprü hükmündäki aýratyrlaryny, gadymiyet bilen döwre baplygy utgaşdyrýan binagärlik çözgüdini görkezýär. Ýumşak üç şorç görnüşli binanyň şekili täzelenşi, durnukly ötüş hemem ýaşaýyşyň akymy alamatlandy. Onun üçögi bolsa Türkmen halkynyň gadymy şäýtetleriniň biri bolan Gulýakadan ilham aldy. Binanyň daşky görnüşi Garagum tehrasyndan ruhlanıp ýasalandy. Şeýle-de pavilyonyň ýumşak üç şorç görnüşli şekili öz töweregine amatly mikroklimat öredip, mehmanlara tomuz aýlaryna salkyn şertler üçin etdi. Pavilyon 3 gatdan ibarat bolup, onuň birinji gatyna immersiv görkezme zaly ýerleşýär. Ikinji gatda puwdoklaýan sergiler gurulýar. Bu ýerde energetika, senagat, saglyk, bilim, sport, medeniýet ýaly ugurlaryň gazananlary görkezilýär. Ikinji gatyň merkezi böleginde ýörüýte sergi bölegi bolup, onda türkmen dermallyk ösümlikleri sergilenýär. Üçüncü gat medeni gymmatlyklaryň merkezi. Bu ýerde gadymy türkmen hallary hemem inçe nagyşly milli keşdeler görkezilýär. Şeýle-de üçüncü gatda milli restoran amma elbetde. Onda tebiği önümlerden taýarlanan milli tagamlar ködürler. Jemle aýdanmazda gysgaça Türkmenistan watany Expo 2025 bilen baglanşykly çäreleri taýarlamagy we geçirmäge işen gatnaşyp, halkara arenasyna ykdysadyýetin we medeniýetiň gazananlaryny görkezmekde uly işleri amalaşyr. Bizem ata watanymyzda bu bütün dünya sergisinde üstünlük, Türkmen tuğunun belentde parlap, diyarımızın halkara derejetindäki awraýynyň hasam belende galmagyny tüýsürmezden arzuýar. Ine mehriban ýerleşler, egiz watandaşlar Expo 2025 umuman Expo hakkında da size ýetirmekle maglumatlar şulardan ibaret. Siz biletin gelýän gepleşigine ýakyn saatlaryna Diňe Türkmen portal websaýtynda ýa platformalarynda dälle bilet film we bilet bizidenem ansatlyk bilen tapap tomaşa edipdiler. Onda näme şunun bilen bir gepleşigimiz jemleýät ýene-ki gullerde bilen didarlaşýança hoşda bolun we şu gullar üçin özüňizi goýjasy.